Doşukda belenşýaly Türkmenistan Awraýly halkara guramalaryň şol sany iri maliýe düzümleri bilen halmatdaşlygyň giňerilmegine we ösdürilmegine möhüm ähmiýet berýär. Türkmen tarapy ýurdumyzyň milli ykdysadyny doly döwür batlaşdyrmaga, maliýe banklygymynyň işini ösdürmäge, gowatly senat düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirlen giň gerimli özgertmeler amala aşyrmak bilen innowasiýalary, öňde barajy tehnologiýalary we daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini işçiň ornaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berýän noktada. Şunun bilen baglykda din hukuklyk we özara behwetlik ýörelgeleri esasynda gurulýan netijeli hyzmatdaşlygy pogtalanmak üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny bellenli. Taraplar şol mümkinçiliklerden has netijeli peýdalanmaga çalışýarlar diýilip, duşukda aýdyldy. Duşukda taraplar değişli uğurlar boýunça odal ýoly goýulan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek hemde bar bolan mümkinçilikleriň esasynda özara gyzyklanma bildirilýän meseleler boýunça täze uğurlarda gatnaşyklар ýoly goýmak babatda bir näçe pikirleri ara maslahatlaşdylar. Soňra bir ýerde Aşgabat şäherine lukmançylyk orta kom mekdebiniň gurulşyny maliýeleşdirmek üçin Türkmenistan bilen Aziýa Ösüşwankynyň arasynda alalaşyga hemde Türkmenistanyň saglygy goraş we derman senaty ministrligi bilen Aziýa Ösüşwankynyň arasynda teknik kömek babatda hyzmatdaşlyk hakynda resmi nama gol çekildi.